Bu uzağa çeken täsirli gürrüňi tamamlap, millioner ýagdawlyk bilen dymdy. Bir näçe minut dymyp oturandan soň ol her bir sözüne basym berip gürrüňi dowam etdi. Ine, näme üçin men size beren formulam şeýle güýjeýe. Hatda eger ozal başda siziň haçanam bolsa bir wagt millioner boljakdygyňyza inanmak kyn bolsa-da, barbyr siz millioner bolup bilersiňiz. Şu formula bilenem siz edil hop bilen iş taşyşyňyz ýaly çemeleşiň. Onuň mazmunyny hakykat ýaly kabul ediň. Sebähut ynam islenik üstünlüğün iň beýik syrydyr. Eger siz özüňiziň ol ýa-da beýleki maksady ýetip biljakdyňyzy inansaňyz, siz bu ukyba hem eýe bolup bilersiňiz. Men şu günden başlap ýene 6 ýyldan millioner bolup biljakdygyma asla inanyp bilenmek. Hop bilen bagly ýagdaýda men kellämi ýitirdim we özümi aldatdym. Emma formula bu düýünden başga-da, diýip ýaş ýigit aýtdy. Hatta eger siz formulanyň täsirine inanmasaňyz-da, ol size täsir edip başlaýar. Siz näçe onu özleşdirdiňizçe, ol näçe size aralaşdygyça, şonça-da ol güýçli bolup başlaýar. Sebäbi bu ýerde siziň logik deliller bilen inandyryp bilinjek, oýlanşykly pikirlenýän aňyňyz hereket etmeýär. Yalan hopy ýada salyň. Logikanyň nukdaý nazaryndan ol size dol derejede boluksuz bolup görünýär. Emma ol bellemeli bolsa, sizden güýçli çykdy. Siziň haýsydyr bir böleňiz, siziň haýalyňyz yalan hop hakyky diýip kabul etdi. Biziň aňymyzyň bu gizlin bölegi aňmaýan bölek diýip atlandyrylýar. Gizlinligine garamazdan ol biziň aňymyzdan esli derejede güýçlidir. Hut şol hem biziň durmuşymyz ugurukdyrýar. Aňmazlyk taglymaty barada men magatlap gürrüň edip bilerin. Ýöne, men bir jümle bilen çäklenmekçi. Aňasty aň sözüň güýjüne biçek duýgurdur. Megerem inni size 6 ýyla ýeter ýetmez wagtda millioner bolmak wagtda hakykat ýüzünde we amala aşyryp boljak mümkinçiligi inanmaň kynlygy düşünükli bolsa gerek. Gynansam da beýle däl. Sözlem görnüşini emeleýän pikirler, başgaça aýdanmaza sözler ençeme ýyllaryň dowamyna aňasty aňa çuňur aralaşýar. Wagtyň geçmegi bilen ýadyňda saklanýan ähli zatlar siziň meniňiziň keşfinde öredýär. Siz muny aňmaýarsyňyz, emma muňa seretmezden siziň ähli geçmiş tejribeňiz, siziň özüňiz bilen alyp baran ähli içki syhhatlaryňyz sizi millioner bolup biljek adam däl diýip inandyrypdy. Ýogsam hakykat aýtmaly bolsa, munyň üçin sizde ähli zerur häsiýetler bar. Siz öz gözüňize getirişiňizden hem az ähmet sarp edip millioner bolup bilersiňiz. Siziň meniňiziň keşfi biziň her birimiziň men keşfimiz ýaly şeýle bir uly güýje eýe bolýan. Ol siziň isleňize bagly bolmadan siziň ykbalyňyza öwrülýär. Daşky ýagdaýlar täsin takyklygy bilen siziň özüňiz barada göz getirmeleriňizi gaýtalaýarlar. Baý bolmak üçin size öz meniňiziň täze keşfini özüňiz üçin döretmek gerek. Men tagarlaýa derin, ýöne ol meniň meselemi çözermi? Men bu taglymatlaryň ählisini ören kabul etmek islerdim bolyn. Ýöne men näme de bolsa özüm millioner bolmak ukypladygym nädip inandyryp bilerin. Bu aňsat ahyry. Görmeýärsiňiz meýsem. Ýene de bir elek yalan hop barada ýatlaýyn. Ol ýalanny. Emma size hakyky ýaly täsir etdi. Şeýle hiläni özüňiz bilen hem etmek gerek. Siziň aňasty aňyňyz ozalky sapardan has parasat bolup çykmasa gerek. Çaga döwrüňizde soňraklar hem haçanda siz nämedir bir zatla ulalaşmaýan bolsaňyz-da, hatda ol ýalan bolsa-da, siz öz aňasty aňyňyzy şol ýalany kabul etmek mejbur edip onu allansyňyz. Ýene de siz şonu etmeli bolarsyňyz. Aňasty aňy islegiňe görä täsir edip bolýar. Soňra bolsa, haçan ol siziň aýdan zatlaryňyzy kabul edende, bu bolsa şeýle bir çyrşyrynlam däl. Siz isleýän zatlaryňyzyň ählisine ýetip bilersiňiz. Näme üçin? Sebäbi siziň aňasty aňy siziň başarjakdygyňyza inanýar. Ol muny edil şu wagtdaky ýaly siziň köp zatlar edip bilmejekdiňiz baradaky inamyňyz hakykat diýip kabul edişi ýaly, onu da hakykat diýip kabul eder. Munyň özü meniň ozal aýdan zatlarym bilen baglydyr. Adam onuň aňasty aňyna pynhan saklanylýan pikir hyýallaryň şöhlenilmesidir. Ýaşy talypasyny barha artýan gyzyklanmasy bilen diňleýärdi. Ol bolsa gürläp durdy. Iň ýasasy mesele ol ýa-da beýleki zadyň hakykatdygy barada gumansaramak. Ol bolsa ýerine düşýär. Aňasty aňy nähil güýje eýedigine garamazdan
hakykaty yalandan saýgaryp bilmeýär. İrertir, siz haýwat atmalara sezewar bolanyňyzy, siziň aňasty aňy onuň yalanlygyny aňlamagy başarmady we oňa belli bir derejede garşy durmaga çalyşdy. Eger siziň akylyňyz hatyň mazmunyny kabul etmedik bolanlygyny, eger ol diýeliň aňasty aň öňünde gapyny ýapan bolanlygyny, onda siz bu zatlaryň ählisini ören arkaýyn çemeleşerdiňiz we ýagdaý aýdyňlaşýança garaşardyňyz. Hawa, ýöne haçan aň bilen aňasty aň arasynda gapmaşylyk ýüze çykanda nämeler bolup geçýär? Eger meniň aňym baýlyk barada pikir kabul etmese näme bolar? Ýeketek çykalyga özüm iň çalp we netijeli çykalyga gaýtalamak. Huçeýle bu usul adatça öz-özüňe inandyrmak hem diýip atlandyrýarlar. Biziň her birimiz bütün durmuşynyň dowamyny onumy dama ulanýar. Her gün bizi inandyrmak we öz-özüňe inandyrmak täsir edip durýar. Biziň her birimiziň özümize gönüktirilen dynusuz iç gepletmelerimiz biziň durmuşymyzy kesitleýär. Kimdir biri hiç haçan üstünlük kazanyp bilmejekdigini tükeniksiz gaýtalaýar. Sebebi iş şowsuzlar maşgalasyna dowlanmışlar. Ýa-da eýen bir näçedek şowsuzlyga uçurapdyrlar we olar ikwal kesitleýiji boldy diýip hasap edýärler. Bu adamlar şowsuzlukdan şowsuzlyga olarda üstünlük kazanmak üçin zerur häsiýetleriň ýokdugy üçin dälle. Eýsem diňe düşünmezden özlerini iş şowsuzlar diýip görkezýänlikler üçin uçuraýarlar. Özlerini denanlar üçin düýbünden görmeksiz hasap edýän erkekler bar. Ýogsa onlar hakykat ýüzüne ören mäherlikden şohla saçýarlar. Nähil pikir edýärsiňiz? Dogrudan denanlar olardan edil mergiden gaçan ýaly gaça durýarlar. Olaryň aňasty aňyna şohlanýan men keşfiniň güýji olaryň garşysyna işleýär we denanlar çetleşdirýän ýagdaý döredýärler. Eýsem de bolsa, biziň durmuşymyza şeýle derejede diýsen täsir edýän oňy näl formulany gaýtalamagy başgaça ulanyp bolar. Biz onu hem ýerine ýetireriz, diýip goja özüniň pikirini tamamlady. Aňasty aň özüniň kuwatyna daýanyp bizi özüne bakny edip biljek guldur. Ýöne ol kördür, onu allap bolar. Şunu da öwrenmek gerek. Elbetde ýaş ýigit bu gürrüň ählisine düşünmedi. Muňa seretmezden ol onuň peýdasyna boldy. Ol gojanyň onuň bilen bolup geçen zatlaryň sebäplerini görkezip, nişan dogry uranlygyny düşündi. Bu taglymatyň ajaýyplygy oňa hatda ananmasaň da ondan peýdalanyp bolýanlygynadyr, diýip millioner seslendi. Ýöne netije gazanmak üçin onu herekete getirmek zerur. Bu bolsa erteklerdäki ýaly öz-özünden bolaýan näler? Munyň syry ýöneköy. Ähli zat meniň eýen bellep geçişim ýaly gaýtalap durmaga bagly bolup durýar. Hatda ozal başda size muňa inanmak kyn bolsa da, iň bolmanyna bir näçe güniň dowamyna formulany gaýtalamaga çalyşyň. Şol wagtyň dowamyna siz belli bir netijeni duýarsyňyz. Bu formula size diýsen ýöneköy bolup görünmegi mümkin. Ýöne size bir zat aýtmaga ruhsat edin. Hut şunda da zeminiň iň kuwatly sirjemlenenler. Bibliýadaky sözleri ýada salyn. Ilki başda söz bolupdy. Söz ýagny dil. Öz-özüň inandyrmak biziň durmuşymyza ul ähmiýet eýedir. Eger biz onu aňmasak, onda köp halatlarda ol biziň garşymyza hereket eder. Tersine eger biz onu özümize gulluk etmäge mejbur etsek, onda onuň biçek uly güýjüniň ählisi biziň elimizde bolar. Meni inandyrdyňyz diýip pikir edýärin, diýip ýaş ýigit aýtdy. Eger hakykat aýtmaly bolsa, men henizem köp zatlara düşünmeýärin. Zyýany ýok. Häzir size şu zat etmek gerek. Ýene-de ol size ören ýöneköy bolup görünmegi mümkin. Ýöne intellektual ölçeğler boýunça dälle, eýsem netije boýunça çözütler çykarmaly bolarsyňyz.